Salam mehriban dinanlar. Moda Fasonlar kanalymyzda hemmeňizi hoş gördük. Bugünkü videomyzda size dinanlarymyzy maşgalada tutýan orny, edim gylymlary, edep ekranlygy barada gurulma edelim. Ejem el hünäri gaýda döwletdir. El iş edilýän öýe bereket ýagýandyr. Öýde iňe sapak işledilip, dokma darak kaklyp dursa, agdy berlikden nişandyr diýen halatlaryň gözüňde canlanýar. Öýüň günlerik serenjamyndan soň, gözelligini döretýän otagyna geçenmizde ilki bilen iňňäni dogry tutun diýen sözüňi eşderdik. Inni seredip otursak, ejemjan iňňäni dogry tutmagy başaranyňda kämil keşdäniň asyl sungatyny kemala gelýänligini aňymda goýmak bilen durmuşda dogry ýaşamagy öwretmegi ýene bir usuly kalbymyzda keşdeläpdir. Gaýt kişi maşgaladyr. Ine netiýeli her ýene bir gatdan çykarsaňyz, bulam gaýt maşgalanyň takdiri diýseňiz, syna diýseňiz bolardyr. Şonu eliňizde alan iňňäni ýöretmek özüňize baglydyr. Keran haçan şunu unutmaň, göretýän zadyňa häsiýetiňiz ýandyr. Bu barlygy, gözelligi, ýaşylygy, sevgiň joşup durmasa, iňňe sapak saňa boýun bolmaz. Ýürekde näme bar bolsa, şolam eliňden çykar. İçki dünýäň gözel bolanda, görkli dünýäni bedeýän işleriň eýesi bolarsyň. Saf ýürekli insanlar göňülleri gözellik bilen nemlenýänler. İnsan köňlüniň nury, pederleriň paýhas gory, milliligiň sallançagy, milli baýlyklaryň altyn täji, ahlak we edep ýöreliglerimiziň bünyady, ilhamyň gözbaş akabasy bolan milli medeniýetimizde we sunatymyzda keşdeçilige aýratyn orgyny degişliler. Ene gaýrlar, bu kurgun berjek videom şulardan ibaret. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt edýän, ýene-de şular ýaly videolardan habardar bolmak isleseňiz, ýagny görmek isleseňiz, Moda Fasonlar kanaly bilen galyň. Hemmeňize sag bolun.